Magtymyl pragy. Aman eyledim. Bilmeyen öten ömrüm, zar gyryan eyledim, tel murup hicran bilen, nurwat aman eyledim. Püşeşime düştü gözüm, giymişem lahatlı vaz, ersençe zaman onu, acap, jowşan eyledim. Jahan içle göllesem, men kibi avara yok, çeşmimiz rödürgü var, onu duman eyledim. İl günümden uyalıp men, bu eski lavas bilen, emma ki däliguni jahanna sultan eyledim. Topulonu doňuz birdem, urmasan şanyny gayratyndan jyda düşer, tilkmessan eyledim. Goç olsa da gur dähliniň dahanynda gany var, gala bilmese ornundan awlar güman eyledim. Şiir gelenne tilk şagal, bilmez ne iş kıların, şiir görmezse gölleri, jahanna pelvan eyledim. Har özüne sayma degsek, erminen çamanydan, bedew bolmagan jaýyna, hari çaman eyledim. Namardakly merdi görse, urar toprak başına, beylekin namartlary, panyda zenan eyledim. Mert ählini görse gözüm, ne armanı bar onun, mert ähliniň sultanyny men çowdur han eyledim. Men aşygam bollum Yusuf, aşkyňda perwaz urup, göwnüm içde gözel ýarym, Züleyha can eyledim. Yusuf gibi maksadyma yetmedim men panyda, taht ornuna yanan can berle arman eyledim. Suyu asman üzere men, talla köşküm gurmasam, emma ki göklöň ýurdyn, özüme mekan eyledim. Magtymly, dahan açyp, sözleyip men köp kelam, sowat bolsun üçin ile, ajap dessan eyledim.